Kahraman arkadagymyz Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna bolan saparynyň çäklerini La Victoria açylyk toplamına bardy. Bir toplum açnaslar üçin ýetlenlen ýaşaýyş çaýlaryndan, athanalardan, türgünleşik meýdançalaryndan, suw çygdyrymly köýlen we beýleki urduş desgarlardan baratlar. Athanada saklanýan atlar üçin ýetlenlen ýataklar, atlaryň seýsenýän ýerleri, ýapyk manej, at eýerlerini we beýleki esbaplar saklamagan ýetlenlen otoglar bar. Şeýlegem açyk meýdanyna atlaryň suwa ýakylýan ýeri döredilipdir. Kahraman arkadagymyz açlyk toplumynyň bedewleri, olaryň saklanyş we taýýarlanyş orlary bilen tanışyp, bir ýerde atlaryň bäseşikleri taýýarlanmak üçin niýetlenlen mümkinçilikler, seýisleriň iş tertibi bilen gyzyklandy. Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň çäklerini uly göwrümli hadaplanýan bir toplumda atçylyk sporty boýunça bäseşikleri guramak, şeýleken bir ýerde atçylyk sportynyň konkur görnüşi boýunça halkara ýarşlaryny geçirmek üçin ähli wirus şertler düredilipdir. Bellenşäli bir ýerde konkur ýarşy boýunça halkara bäseşikleri bir näçe aýlap dowam edýär. Şu nukdaýlardan iki ýurduň arasynda atçylyk sporty boýunça ýygyjam gatnaşyklary ösdürmek üçin ägir türlü mümkinçilikleriň bardygy bellenildi. Şunda Amerikaly we Türkmenistanda atçynaslaryň hemde atçylyk sporty bilen meşgullanýanlaryň arasynda hyzmatdaşlygy hasy giňeltmegiň ähmiýetine ünserli. Kahraman arkadagymyz atçylyk toplumynyň wekilleriniň öýdary hyzmatdaşlygy işleňleşdirmek boýunça teklipleriniň öwreniljekdigini aýdyp, burada ýola goýulýan gatnaşyklaryň hemme taraplanýetasy ösdüriljekdigine anan bildirdi. Kahraman arkadagymyz taparyň barşynda Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň tanymal siýasatçynas işewur adamlar bilen duşdy. Bir ýerde milli liderimizi işewurlar Steve Wynn we Isaac Palmer hemde Oxford Group kompaniýasynyň dolandyrjylar geňeşiniň başlygy William Koch mehirli garşyladylar. Kahraman arkadagymyz häzirki döwürde Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň arasynda gatnaşyklaryň hil taýdan täze derece çykýanlygyny, köp sanly Amerikan kompaniýalarynyň türkmen bazaryna netijeli iş alyp barýanlyklaryny belläp, iki tarapdan gatnaşyklary mundan meýlekde toplumlaryň etasy ösdürmek üçin ägir türlü mümkinçilikleriň bardygyny belledi. Duşun barşynda şeýlekem uzaldan gelýän dostluk gatnaşyklary puturandyrmagyň möhümdigine aýratyn ünserli. İşewurlar Steve Wynn we Isaac Palmer kahraman arkadagymda işen ýagdaýda geçen duşluk üçin hoşarlyklaryny beýan edip, geljekde Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygy alyp barmaga taýýardyklaryny aýtdylar. Soňra kahraman arkadagymyz John Deere kompaniýasynyň baş direktori, garaşly döwletleriň arkalaşygy we Merkezi Aziýa ýurtlarynyň owagyjylygy organça prezidenti Çaba Leyka bilen duşdy. Çaba Leyka Türkmen halkynyň milli liderini bir ýerde görýänligine ören şatdygyny aýdyp, duşuň özü üçin uly mertebedigini belledi. Şeýlekem ol kahraman arkadagymda Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna bolan saparynyň arawaşyklygy beslenmegini arzu etdi. Hemde bu saparyň iki ýurdun arasynda gatnaşyklaryň dürli gurlar boýunça öýtürilmegine täze itergi berjekdigini önem bildirdi. Kahraman arkadagymyz hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň arasynda ýola goýulan hyzmatdaşlykda owagyjylyk ory boýunça gatnaşyklary mühim ornyň degişdigini belledi. Şeýlekem kahraman arkadagymyz owagyjylygynyň milli ykdysadyetimiň mühim pudoklarynyň biridigini, azy koptulugyny üçin etmegi bolsa, halkymyzyň awadançylygy bilen gönüden-göni baglydygyny aýdyp, burdaky öýdary gatnaşyklaryň ägir türlü geljeginiň bardygyny belledi. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň iýligdirli gollaw bermegi netijesinde ýurdumyzda owasynaga toplumynyň öýrünçi kuwatlyklaryny döwre wagtlaşdyrmak boýunça toplumlaryň çäreler görülýär. Bu toplumyň işine öňde barış tehnologiýalar hemde dünýäniň iň gowy tejribesi ornaşdyrylýar. Daýhanlarymyzda döwrewap tenkeler satyn alyp berilýär. Bu bolsa toplumyň ähli düzümleriniň taýdaşykly ösüşini üpçün edýär. Duşuň barşynda iki tarapdan hyzmatdaşyň mühim urlary kefiýetlenildi. Şunun bilen baglykda John Deere kompaniýasy bilen ýola goýulan işewur gatnaşyklaryň udokmökletlik häsiýeti eýdigine ünserli. Bu kompaniýa owasynaga tulgamyna Türkmenistanyň ýöňden gelýän ygtybarly hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýar. Bellenşäli işen gatnaşyklaryň 30 ýylyň gowrak döwrüň içinde Amerikan kompaniýasynyň Türkmenistana iýerýän dürni görnüşli owagyjylyk tenkalarynyň sanynyň artmagy, köp ýyllyk hyzmatdaşlygyň okgunly ösdürilýänliginiň aýdyň subutnamasydyr. Owasynaga toplum üçin ýetlenlen John Deere kysymly ýürütülişdirilen tenkeler ýurdumyzyň toprak howa şertlerine netijeli işleýär. Türkmenistan üçin ýokary hünärli orduş hünärmenler taýýarlamak uzak möhletli iki tarapdan hyzmatdaşyň mühim urlarynyň biridir. Bu ulgamdaky hyzmatdaşlygam üstünlikle dowam etmek üçin oňat mümkinçilikler bar. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna bu kompaniýanyň kuwatly tenkalarynyň müňlerçesi ýokary öňürjilikli ulanylýar.
Şundan bağlykda Türkmenistanyň we John Deere kompaniýasynyň netijeli hyzmatdaşlygy giňetmäge taýýardygy tasdiklandy. Bilinçýäli garaşsyz baky beýtarap Türkmenistan bide watly Atmuradyň mekany ýylyna bu gatnaşyklar hassa işin hädete eýe bolar. Duşun ahyrynda işewur gahrman arkadagymyda netijeli söhbetleşik hemde kompaniýa bildirýän anam üçin tüýs ýürekden hoşalyk bildirip John Deere kompaniýasynyň özüniň hyzmatdaşlyk borçnamalaryny ýerine ýetirmäge üren jogapkärlik çemeleşikdigini anandyrdy. Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna saparynyň çäklerinde gahrman arkadagymyz Niklaus kompaniýasynyň prezidenti John Rees bilen duşup, bir ýerde maslahatlaşylan meseleler, gadandan alaşyklar we kesitiniň wezipleri boýunça pikir açdy. Niklaus kompaniýasynyň ýol başçysy gahrman arkadagymyzyň Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna bolan saparynyň ýokary derejede geçenligini hemde onuň çäklerine geçirilen duşuklaryň netijeli häsiýeti iýe bolanyny aýratyn bellädi. Bilinçýäli Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň işewur düzümleriniň wekilleri bu saparyň netijelerini ýokary baha berdiler. Gahrman arkadagymyz dünýäde öňde barjy kompaniýalaryň biriniň ýol başçysyna Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygy munun meýlekde işçiňleşdirmäge bolan gyzyklanmalarynyň ähmiýetligine üns çekip, ýurdumyzyň özüniň beýtaraplyk derejesine esaslanýan daşar syýasaty alyp barýanyny, şunda Türkmenistanyň öýdary bähwetli hemde birik birege hormat goýmak we ananşmak esasynda ýola goýulýan gatnaşyklar üçin hemişe açykdygyny bellädi. Şeýle hem pikir alşmalaryň başynda geçirilen duşuklaryň jemleri boýunça gadandan alaşyklary ýokary derejede ýerine ýetirmegiň meseleleri ara-ara maslahatlaşyldy. Şonuň ýaly gahrman arkadagymyz awada milli täýägatçylygyna we arkadag şäherinde golf meýdançalarynyň gurulmagynyň meýilleşdirilýändigini aýdyp, bu tassamaryň wajyp ähmiýetini bellädi. Niklaus kompaniýasynyň ýol başçysy gahrman arkadagymyz bilen geçen duşdan soňra Türkmenistanda golf meýdançalaryny gurmagyň tassamalaryny taýýarlamak boýunça degişli işleriň geçirilenini habar berdi. Bilinçýäli Hadar deňiziň kenarynda guruljak golf toplumy sportyň bu görnüşine hüwet edýän ýaşlar üçin niýetlenilen giň meýdançalary ölçüneler. Meýdançalary bäsleşikler guramak, golf klubynyň agdalarynyň dürli türgenleşikler geçmekleri halkara ýaşlaryny ýaýlanlandyrmak üçin niýetlener. Kaşan mihmanhanalary, şypahanlary we ajaýyp akwaparky özüne jemleýän awadanyň çäginde golf meýdançalarynyň gurulmagy bugünjüň Merkezi Aziýanyň çäginde ähmiýetli şypahana dolugy hökümindäki derejesini bugtarandyrar. Şeýlekem duşuň başynda arkadaş şäheriniň tebigy aýratynlyklarynyň golf meýdançasyny gurmak üçin ähli derur amatlykları özüne jemleýänligi bellenildi. Munyň özi bu ugry boýunça gatnaşyklaryň kil taýdan täze derejesine çykmagyny öpçün eder. Märlim bolýany Niklaus kompaniýasy 50 ýyldan gowrak döwrüň dowamyna dünýä derejeli golf meýdançalarynyň 450den gowragyny gurdy. Olaryň Amerikanyň ştatlarynyň 40-syna we dünýä ýurtlarynyň 50-sinde işin hereket edýänligi bellenildi. Munyň özi dünýäde golf sportynyň ösürilmegine goşulan manatyp goşuntyr. Türkmenistanda golf sportynyň işin ýagdaýda ösürilmegi ösüşleriň biletliklerini tarap anamlyk adamryan ýurdumyzyň halkara giňişligindäki sport awraýyny bilindi göterer. Gahrman arkadagymyz Türkmenistanda ýokary netijeli sportyň, din jarşylygymyň we täýägatçylygyň ösürmeginiň döwlet syýasatynyň mühim ugurlarynyň biri bolup durýanyny bellädi. Şunun bilen baglykda ýurdumyzda sportyň häzirki zaman ulgamynyň emeli gelenligini belläp, gahrman arkadagymyz bu ugurdaky hyzmatdaşlygyň golf sportynyň ösürmegine täze itergi berjekdigini anan bildirdi. Duşun ahyrynda gahrman arkadagymyz we kompaniýanyň ýol başçysy geçirilen duşuklaryň netijeli häsiýeti eýe bolanyny ýene de bir ýola belläp, birik berige iň gowy arzuwlaryny aýtdylar. Hemde bu duşuň täze başlangyçlara badalgy bolanyny bellediler.